Hudaýyň kelamyna iman we adam eşitmeli bolarmy? Bir adam sana "Esselamu aleykum" birji şikirde eşitdiň, şol adamy kafir diýip bilmesin. Şol adamy kafir diýip bilmesin diýe. Näme diýip musulmanlaryň arasynda tekfir köpelýär. Tekfir diýdigi musulmana sen kafir diýip aýtmak. Hiç bolmaly ýag değilmiş. Birji alamat görseň, "Esselamu aleykum" diýse, ya bir alamat, "La ilahe illallah Muhammed Resulullah" diýse, bir alamat görseň şoňa kafirsin diýme diýer. Bizim mezhebimiz näme? Biz Hanafi mezhep. Mezhep başymyz kim? İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh. 600, 700, 800 milyon Hanafi mezhep bar ýerin ýüzünde. Şolaň merja taklidi İmam Ebu Hanife. İmam Ebu Hanife näme diýer? La nukaffiru ahlal qiblati bi zanbin. Mezhep başymyzyň kefişi. Bir adam kän günah etsin, olaqan günah etsin, kafir boldy diýip aýtmarnypdyr. Käbäni kybla bilýän bolsa kafir boldy diýmezdir. Mekke-i Mukarremedäki Käbäni kybla hesap etýän bolsa, şonu kafir diýip hukmetmezdir. Aham fiqh Hanafide bir kanunma, eýdoň çyklam. Fiqh Hanafide bir kanunma, näme kanuny? Ine şu kanun. Bir adam bir kef aýtýar, bizir kafirliň kefi mi aýtyp duran kefi? Bir kafir. Ýöne bir maksady beýdidigidir. Şo jürek ýorsaň bir kafir däl. Fiqh Hanafi näme diýer? Şonu şo şo ýoly ýor, şonu kafir diýme şol adama diýer. Qanimat bolsa musulmanlaryň içinde sakla diýer. Kafir boldun diýip hükmetmedi. Ine isgarak geçeyin, ine şuurun nagt bolansan milletin içinde, emme bärsinläki falan sofa söwmek, falan pire degmek, falan ahunu degmek, falan azança degmek, odadır nagt bolup barýar. Näme diýip beýle bolmaly musulman? Ama tarap näme diýer? Menni hak aýtýanna diýer. Hak aýtjak bolsaň bir sorat aýtmaly diýer. Ey hak aýtjak musulman, dünýä boýunça men kefim eşitdim Hudaý üçin. Nahar iman edebi barmy ýokmy? Ya tabagyň üstüne aglyň men imelmi, sagel men albymelmi? Bu belli rahtamynam nahar iman edebi bar. Nahar iman dinimizde sınjan edebi bar. Sınjan edebi bar. Hop,